Waý, jorajygym. Waý, Gülşat, özüňmi gyz? Seňem özüňmi? Men şol. Täze ýylyň gutly bolsun. Waý, Oguljan. Näme? Gyl bolaýypsyň-la gyz. Dogrudanammy? Nädip horlandyň gyz? Waý, çopan telpek içýän jora jan, bu günler çopan telpek. Hany gyzyňa ejem gowurdak iýýä diýer-ä onda. Gyz, gowurdagy çopan telpekden soň iýýän-ä. Şeýlemi? Hawa. A gyz, Hä? gara daň bilen nirden gelýäň gyz? Nirden geler öýtýäň? Hä. Şu ýyl bar-a gaýynenem. Hawa. Haýsy gelnim diýdi, maňa gowy sowgat berse täze ýylyma, şoňa gymmat sowgadym bardyr diýdi. Ana. Nädendir öýtýäň? Hä. Şu gara daň bilen gaýynenemkä ylgadym-a. Onnoň? Şu gaşly pommak bar-a, gymmat pommak. Hawa. Täze çykan pommak. Şony gaýynenem egnine güt etdirip atdym. Şeýlemi? Hawa. Oguljan. Hä? Şu senden geňdir-le gyz. Şu gaşly pommaky nädip gaýyneneňe berdiň, hä? Sada bolýaň-da Gülşat jan. Hä. Gaýynenem näme özi geýjek bolup otyrma pommaky. Hä. Waý, ogluny berýä. Onda? Meň gyzjygym gelin edinýä. Waý. Ýene o pommaky gyzjygym geýer-dä. Waý, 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 waý. Sende kelle balagy. Waý, bolmanda näme? A gyz, Hä? onnoň bu täze ýylda o eltiňe näme berdiň gyz? Waý, eltimiň-ä göwni-garny ýok gyz. Hä. Bir kile pampasa süýji eltdim. Şeýlemi? Hawa, bir sany pampasa süýjini agzyna atdy ol. Olam kentlewine ýelmeşdi. Hä. Menem çagalarym bile baryp palow iýip gaýtdym. Waý, sende kelle bar diýýän-ä. Pampasaňam baryny saçagyma yzyna salypdyr-a. Ýene öýüňe alyp gaýtdyňmy? Öýüme alyp gaýtdym. Waý-eý, gowudygyny. Hawa. Onnoň ol, o baldyzyň bar-a. Hawa. Şoňa näme berdiň? Waý, baldyzym bir halamok gyz. Hä? Ýo-eý. Näme etdim diýsene? Hä? Täze ýylyň gutly bolsun diýdim-de, öýkünme ýalyk berdim. Baldyzyňamy? Hawa, tutuş oba aýdyp çykypdyr, gelnejem doňdurma ýalyk berdi diýip. Waý, baldyzyň zat tananokmy? Zat tananok. Gowy eken-le gyz. Garry gaýnyma näme berendirin öýtýäň? Näme berdiň? Ökjeli köwüş berdim. Gyz, Hä? o garry gaýnyň 90 ýaşynda dämi gyz? Şoň üçin ökjeli köwüş berdim-dä. Onuň nädip ýöresin ol? Yzyna saldy özüm geýen. Waý, aýdýan-a sende kelle bar diýip Waý, gyz. kelle bar-la jora jan. Waý, Oguljan. Hä? Bu gyňajyň owadanlygyny. Waý, owadanmy dogrudanam? Özem gadymkymy gyz? Gadymky. Waý, menem şuny ýaly alaýyn diýip ýördüm-dä gyz. Gowy görýärmiň? Hawa, gowy görýän, nesip etsin. Waý, sag bol. Al saňa täze ýylyňa sowgat bereýin. Waý, ýokly gyz, gerek Waý, ýok däl. diýmesene Gülşat jan, men il açyg-a. Waý, hökmanam däl. Al, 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 nesip etsin jora jan. Waý, sag bol jora diýibem saňa diýäýseň. Men näme bersemkäm? Wiý, garaş. Menem bar-a saňa. Hä. Ine, şu gyzyl sagadym bar, şony sowgat bereýin. Waý, gerek däl-le Gülşat jan. Ýok, gerek däl. Ýok, gerek däl-le. Alsana mende kän, al, al, al. Onuň adamyň bir zat diýmezmi gyzyl berse? Ýok-la gyz, adamymyň o zatlar bilen işi ýog-a. Şeýlemi? Hawa, al, nesip etsin. Waý, sag bol. Gitdim onda, sag bol, görşeris. Bolýa, bolýa. Bolýa, sag bol. Köne ýalygym-la gyz. Gyzyl sagatly bolaýdym. Gitdimi gyz Oguljan? Waý-eý, gyzyl sagat däl-le gyz. Waý, Gülşat! Hä? Huşum ursun. A täze ýylda men saňa aýdym aýdyp berjekdim-ä. Waý, menem aýdym aýdyp berjekdim-ä. Şeýlemi? Hawa. Ikimiziň ýüregimiz deň urýa-la gyz. Şeýle bolmaly. Onda diňle. Diňle. Täze ýylda jora jan, näme etjegimi sora jan. Hany nätjek Oguljan, ýalan ýaşyk saýrajan. Täze ýylda enşalla 30 kelle horlanjak. Özüm-ä seň ornuňa söz bermäge çekinjek. Ynan şuňa jora jan, men-ä gatnajak hora. Horda adam galmaz-a, şuny biläýgin jora. Täze ýylda öýe gel, palow bişirip berjek. Taňryýalkasyn jora, şüle bilen oňaýjak. Ine täze ýyl geldi, sen näme etjek jorajan? Öwnüp bilmen sen ýaly, ýeňilräk-dä sorajan. Mysal üçin meselem, 9 sany sygyr aljak. Nädip tapjak otymy, özüň bilen on boljak. Uzak süýrenip ýörmän, tüçjar baýa öwrüljek. Çüýe azar bermeseň, nebsiň yzynda gezjek. 30 kile horlanyp, geýim moda görkezjek. Dogry ýöräp bileňok, senmi kada görkezjek? On barmagy on ýüzük, ak bolara bilezik. Boýnuňa-da bukawda gitsin oňurgaň ýazyk. Agy jora gelini, degişmäni goýaly, Täze ýyl gijesinde boş gürrüňi goýaly. Indi beýdip durmaly, düş-düş bilen bolaly. Myhmanlarymyz gelýänçä saçagymyzy bezäli. Saçagymyzyň başynda arzuw-dileg edeli. Bagtyýar Watanymyza parahatlyk diläli. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Düşümli bolsun! Yrsgal döwletli bolsun! Her bir öýe şatlyk getirsin! Täze ýylyňyz.